Bu ýerde durly ugurlarda iş alyp barýan sowda toplumynyň hemde ýurdumyzyň synagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň 210-dan gowrak ýarhanlary we düzümleri özleriniň öňürýän ýokary hili önümlerini we hyzmatlaryň giň görnüşlerini orkudýarlar. Ýygnananlar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gutlugyny ul ruh bilendlik bilen diňlediler. Döwlet başkanymyzyň gutlugyny alınıp barlayan tüsümli işleriň netijesinde Türkmenistanyň dünýä ýurtları bilen sowda ykdysady hyzmatdaşlygynyň barha ösürilýänligi bellenýär. Haritlarymyzyň bäsleşige ukyplygy ýokurlanyp, ýurdumyzyň içerki bazaryna harit bolşulugyny berkitmekde, daşary sowdany giňeltmekde umut netijeler gazanýar. Türkmenistany öňürlen nişanly haritlar bugun dünýä bazaryny giňden tanalýar we ýokary hili ygtybarlygy bilen tapawutlanýar diýip döwlet başkanymyz belleýär. Şu edeki serginiň esasy maksady milli ykdysadyýetimiziň diversifikasiýa ýoly bilen ösürilmeginden, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleriň öňürilmeginden we eksportyň artdyrylmagyndan hemde önümçilikleri depkine döwrewaplaşdyrmakdan ibaretdir. Kabul edilen ösüş maksatnamalarynyň şäklerini ýurdumyzyň ykdysadyýetynyň ýakly pudoklaryny kämilleşdirmek boýunça üstünlükli durmuşy geçirilýän giň erimli işleri beýan edýän köp sanly diýwarlyklarym munyň aýdyň suwutnamasy.